Türkmenistanyň öňki prezidenti, halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdi Muhammedow iýäm 3 hepde töwereg wagt bäri jemgyýetçilik gözünde ýitirim boldy. Döwlet mediýasynyň durmuşynda, ýurdun siýasy durmuşunda heňiz hem kesgitli rol Uly Berdi Muhammedowing geçiren maslahatlary daşary ýurt täsinleri bilen gepleşikleri galawertde gurnoýan gijilensleri barada habarlar asla ýok. Yoxsa o zollar dövlət televiziyasında onun şahsiyyət kulturunu davarlandıran reportajlar gündə günəsa efirə verilirdi. Qalı versə də keçən ayın ayağından bəri möhüm bayramçılıq tənəlləri Sultanda Yeniş günü münasibətli kim onun adından qutlu xətləri çap edilməyər. 60 vəsi aslı Berdi Muhammedov dövlət televiziyasında sonkı edək 29-cu apreldə Watan Havarlar Geplesiginin in sonunda berlen qiitxitsa ripartazda onun prezident oğlunun tavsarıgı boyunca öngünden ıglan edilmedik tapari bilen Germaniyada bolondagoy O yerde hem atsalik toplumundaki idilyan atlarin öz volusli ayratinlikleri bilen tanısandagoy mealim edildi. Akhraman arkadağımız bir yörde idilyan bedi ular sin lap olur edilyan idilyan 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 Emma Onun hatsyn we nyaçun möhlet bilen Yevropanyň döwletinde bolandygy, şeýle de Germaniýanyň hökümetiniň resmi bilen duşuglary geçirip getirmeýändigini tähkiklästirilmadi. Sol bir wagtyň reportazajynyň bir ýerinde Germaniýadaky açlyk toplumynda Türkmenistanyň daşarystary ministry Rashid Meredewing hem gidip ýören protokollaryna täzelä howlyar. onuň hemberdi Muhammedow bilen Germaniýada taparda bolandygy barada aýratyn maglumat berilmedi. bellemeli yeni bir yağday. Berdi Muhammedovun uçorunun Germaniya bu warada kawardan bir hepde töwürügi öň goýnundygy anyklandy. Uçorlaryň gatnawyna gözegçiligi diýen Flight Radar 24 saatynyň maglumatlaryna görä, Uly Berdi Muhammedovun ulanyan Boeing 777-200 LR kysymly uçory Germaniýanyň Frankfurt şäherine 20-nji aprelde goýnupdyr we ýyzyny 28-nji aprelde uğraptır. Berdi Muhammedow bu saparindan öň soňky ýözekde ululy telewizion 20-nji apreldigi sirlen halk maslahatynyň mejlisinde görkezildi. Sondan wäri soňky güni çelini geçsen 3 güpden hem az wagt içinde resmi derejede milli lider atlandyrylýan Uly Berdi Muhammedowing diňe Germaniýada atlar bilen gidelinç edendigi wagtdaky habar peýda boldy. Bolmasa bu wagt ahyrlygında ýurda Halkara futbol federasiýasynyň ýagny FIFA-nyň prezidenti Yali ýokary derejeli ritmiler tapar etdi. Ýeňis güni bellinildi. Emma bu ähmiýetli çäherleriň hiç biri bilen baglanykda resmi habarlarda Gurban uly Berdi Muhammedowyň ady agdalmady. Berdi Muhammedowlaryň dolandyrsy döwründe dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň birini öwrülen Türkmenistanyň häkimetlerinden halk maslahatynyň başlygynyň adaty bolmadyk ýagdaýda gözden itmeginiň mümkin täbäplerini täsdiklatmak mümkin däl. Emma mundan ozorlar hem yurdun hükmü rovan dolandırcısının mümkün sağlık yağdayları tebəpli Germania gidilin yağdayda siyahat edin bolmağının mümkündigi varada mağlumatlar peyda volubdi. Xas anıgı Berdi Muhammedov 2019. yılın iyul-avgust aylarında birden bir ayta vörüge il gözünde nitrin boldi. Ve bu onun ağır xasadigı hatta ülündigı varadakı gürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgürgür ol soňu bilen gaýtadan peýda bolsa da, şol döwür adatlyň Germaniýadaky çysmeleri prezidentiň uçurunyň bu wagtda resmi ýagdaýda habar berilmese de, Frankfurtyň aeroportunda görnendigini we onuň bir gorulandygyny gurun beripdiler. Sol bir wagtda adatlyň türkmen hökümetindäki çysmeti Uliberdi Muhammedowyň daşary işleri ministri Rashid Meredow bilen ýenidim bu maglumaty häzirlikçe Dinge bir çesme Сол тэвэ апли, ёк ордер езэл 24000 ритмийтэнің Германияда аки цаклан нэльян геплэскларынің мюмкін мазмунуны хэдарликца цапэтмэгтэн цаклан яарыз. Сол бир вақты бұ мағлумы тэритми яғдайды татсиклатмок мюмкін болмотады, тасаристлари министэри Расид Мерядовын Қарасылмадык яғдайды 1 айды, ноу ватта аки дахметр ухтудырна Bellesek yurdun yorvası düzümü ve hükümet ağzaları adatça her yılki etasi zähmet ruhsudunu iyul-avgust aylarında çıkyarlar. Ima Türkmen bas diplomati sevabi düşündürülmezden tomut aylarına çelini qarasmadi. Onun zähmet ruhsudunun mühlütü hem aydınlaştırılmadi. Türkmenistanın da sarister ministerliliği Meredovun Hazir Berdi Muhammedov bilen Germaniyada yadialdigi boyunca komentariya bermedi. Bu ağırlıkta havarçılarımız Kurvan Uluberdi Muhammedov'un gözden itmeği boyunca ila da arasında gıdıklanmanın ağızdığını, ya muna asla da üns berilmeyendigini aydiyarlar. Adamların hazır öz günü görgü, Kurvan Ulu bağ mı, mu, hiç kimi gıdıklandırmayar, onun adını tutyanım yok. Deyip, yurdun içindaki havarçılarımızın biri, adamların arasındaki karayışları mey mey Azatlyň ýurduň içindäki çeşmeleri we tinçler Gurbanuly Berdi Muhammedowyň hut saglyk ýagdaýlary täbäpli. Häkimeti ogly terdary howlukmyç geçirendigine aýdarlar. Uly Berdi Muhammedowyň mundan 4 ýyl ozal ensem hepdelap gözden ýetip gaýtadan peýda bolanyndan soňra ogly terdaryň hem siýasy karierasy birden-ka götürülip başlapdy.